Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, adyrly Aydym Saat söýüjüler we dinleýijiler, Türkmen we tele aýlymynyň gadyrly muşdoklary. Gahrman arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlyň watany bilen ajaýyp ýyly, elbetde biziň her bir günümiz owadan aýdymlara, saatlara betsenýär. Elbetde gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen döredilen Türkmen we tele aýlymynda da halkymyzyň garaşyp tomaş edýän gepleşikleriniň biri bolan owalar saglaşanyny gepleşigimiz bugün täze 3-nji möwsüminiň ilkinji sany ýaýlyma çykdy. Elbetde gepleşiklerimizin geçen sanlaryny da ýatladypdyk. Owalar saglaşanyny gepleşigimiz 3-nji möwsümi edýär arkadamyzyň tagallaty bilen döredilen Türkmen we tele ýaýlymy şeýle hem Mehriban arkadamyzyň afatat bilen paýtagtymyzyň görküne gör goşup oturan Aşgabat feýilgähinde ýerleşýän Aşgabat Medeni Din Jarş merkezi bilen bilelikde taýýarladyk. Elbetde biz gepleşigimiziň başyny bize şeýle gepleşikleri, erkin gepleşikleri taýýarlap halkymyza ýetirmäge, bize uly mümkinçilikleri öwredip berýän Mehriban arkadamyda Aydym Saat söýüjülerimiziň, dinleýijilerimizin adyndan, ähli medeniýet sunugy diýişgärleriniň adyndan edýär arkadamyda alkyşlar aýdýas. Goý Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömürdok bolsun, arkadagly watanyny Türkmenistan rowaşlyň watany bilen ajaýyp ýylla hemişe bagtyň aýdymy ýanglansyn. Nede edýdileşer şeýle ýaş ardaglar bilen biz owalar saglaşanyny atly gepleşigimiziň 3-nji möwsüminiň ilkinji sanyna başlaýar. Elbetde ilkinji sanymyzda sizden gelen bir näçe haýyşnamalar, teklipler esasyny gepleşigimiziň täze möwsümine bir näçe täze sahypalar ýerleşdirdik. Diýjek bolýanym gepleşigimizde täze sahypalar bilen täze aýdymlar bilen sizden gelen bir näçe sorawlar bilen aýdymçyýymyz bilen soraw jogap alşar. Bugün gepleşigimizde sizden gelen köp sanly haýyşnamalar esasyny biziň söýgüli Zenan aýdymçyýymyz Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowy özüniň sadanlarlar topary bilen biziň gepleşigimizde Gulşat gepleşigimizde hoş gördük. Gepleşigimizde ana täze 3-nji möwsümi uly güýç bilen, uly hujuw bilen badalgaly ilkinji sanyna da teleworjularymyz, dinleýijilerimiz sizi biziň gepleşigimizde görmek istediler. Biziň gepleşigimiziň bilen jany sesýäki aýdymlaryňyza diň salmak isläp bize bir näçe SMS-ler ýolladylar. Şo sebäplen biz sizi gepleşigimiziň ilkinji sanyna mehman çağırdyk. Ýene bir ýola gepleşigimizde hoş gördük diýär. Salamalik edýärleşler. Öz şu ajaýyp gepleşiginize çağıranymda men özümi beğendim. Öz aýdymlaryny janly ýagdaýda ýerine ýetirip ştaýda erkin dinleýijilere ýetirip bolýany üýtgeşikleri bar. Şoň üçin menem şu öz sadanlarym bilen şu gepleşigine gelenimi öğrenşat. Sözüm şu ýerine bir zady belläsim gelen. Mehriban arkadamyz sunugyda köp özü üns berýär. Köp mümkinçilikler öwredip berýär. Şular ýaly gepleşikler köp bolsun sebäbi şu gepleşikleriniň üstü bilen köp zehinler hasam bir ýüze çykýar, özüni hasam tanadýarlar. Ştaýda öz aýdymlar bilen janly sesde ýerine ýetirmek, onuň özü aýra tynlyk, onuň özü şeýle bir Ýaýdanlarym jany sesde aýdymlary ýerine ýetirmek. Ýok, tersine gaýtam özüňde bar zehin, özüňde ähli ýüregiňde açyk görkezmäne. Hawa bar, sen zehiniň bir näme bir isleýän zatlaryny şu ýanky aýdymlaryň üstü bilen görkezip bolýar. Aýdymçylaryň hemmeti sunuat işlerlerini, hemmeti Mehriban arkadamyzyň söýgüsini duýýar da, sebäbi ol özü aýdym sada bolan söýgüsü biz özümizden haçan näçe özümizden şu şaýat bolduk öz aýdymlary ýerine ýetirişine, saat çalyşyna sin etdik. Näçe bir de şolar ýaly aýdymlary, ajaýyp aýdymlaryny sowgat etdi. Elbetde bizem özümizden Mehriban arkadamyda jogap edip özümüz täze aýdymlary işläp Türkmen halkymyza Mehriban arkadamyda hyzmat etmekde ähli elimden gelen işler edýär. Bunun meýlägem işler näsip bolsa Mehriban arkadamyda da köp sowgatny aýdasym gelýär. Şular ýaly bagty durmuşda ýaşadýany, bize dörüp berýän mümkinçilikler üçin goý onuň jany sag bolsun, başy dik bolsun, hem zamanda işler rowaşlyklary betlensin. Hatam şu ýyllar Mehriban arkadamyz Türkmenistan rowaşlygyny watanyny aglan etdi. Goý biziň Türkmen halkymyzy rowaşlyklar gorşap alsyn. Ähli işlerem uğruna bolsun. Sağ olun Gulşat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Siziň maşalaňyzda bagyt agdywyrlyk, artgal döwlet rowaşlyk bolmagyny arzuwlaýar. Indi Mehriban ýyleşler elbetde gepleşigimiziň dowamyny Türkmenistan halk artisti Gulşat Gurdowy bilen sizden gelen bir näçe sorawlar bar, dinleýijilerimizden sorawlary ýetirip jogap berersiňiz.
Ýürite dörejlik toparmadan iyileşlerimizden gelen teklifler esasında bir näçe sahypalar täze mewzumyda girdik. Muman diýjek bolýanym gepleşik elbetde dinleýijilerimizden, halkymyzyň göwünden turar muhadip biz umid edýäs. Olan göwünden turar derejede de biz näme Elimizden gelen ederiz. Elimizden gelen eder. Bizim elimizden gelen adam Aydym saat halkyň öňüne olan söýýän aydymlaryny ýerine ýetirip berdik. Soallarına da cevap versek. Indi diýjek bolýan şu bat gepleşimde Aydym bilen başlaýjak bolýan. Elbette, ýöne senden bir sorak. Soraýyn. Sonra. Edip nämeden başlanýar? Edip Salamdan. Bidem salam Aydym bilen öz çykyşlarymyzy başlama makul bildik. Ruhsat berseňiz. Şol Aydym ýerine. Salam. Onda Mehriban ileşler Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Kurdowa size salam bilen salam diýen Aydym ýerine ýetirýärdiňler diýinjer. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýär. Elbetde edil siz şu wagt Türkmenistan halk artisti Gülşat Kurdowanyň ýerine ýetirmeginde, ödem jany sesse ýerine ýetirmeginde salam diýen aýdymda diň sarlyňyz.
Mehriban ileşler getmişigimizi dowam edýäsin. O wagtlar sadaşanaty getmişigimizde sizden gelen bir näçe SMS-ler, haýyşnamalar esasyny gurşap burdy we biziň getmişigimizde siz bolsa ekranyny görýän 0-75 gysga belgimizde öz pikirleriňizi, sowallaryňyzy, soraglaryňyzy bize ýollap bilersiňiz. Bizim getmişigimizde gelýän aýdymçylara sizden gelen soraglary ýetirers. Olara sizin bize ýollan näme soraglaryňyzy başardyklaryny öz pikirleri bilen jogaplandyrarlar. Ne soraglara geçelim? Başla. Soraglara geçelim. Geçelim. İlkinci soru şeýle. Siz nähili zenanlara iň bagty zenanlar diýip aýdyp bilersiňiz? Çan yürekden söyleyen zenanlar özünü bagtly duýan, hadi pikir edýän, ol söýgü diýilen adam çağa köp tarapdan bolup bilýär da. Ine söýgüsi hakly tarapdan çağalan söýgüsi. Elbette zenan üçin O söýgüler adaty ýagdy. Ejen tarapyndan hakan çağalan ýakyn garnaşlyň hosarlar tarapyndan özüň söýdirmek adaty ýagdy. Şoň üçin men şu wagtyna dowam etjek bolýanna öz pikirimi zenan öz ýigdiniň öz bir taýlan ýarynyň ýan ýollaşynyň söýgüsini duýanna ol has özüni bagtly duýýar. Onuň bolan hem anamy söýgüsi, onuň saňa bolan inti şu zatlaň hemmejeti zenany has bagtly edýän kadýan. Onu men özümden duýýan, özüm şu başymdan geçirýän zatlamy sebämen öz ýan ýollaşym hemişe de ýanymda. Hemişe de şu aýdym saatda bolsun, sungatda, işte öýde de şeýle bile hemişe de biz ähli şu ýollary bile geçýär. Durmuşyň gowunlaryna kynçylykly günlerinde elbette durmuşda kıyın günlerim bolýaram şu da durmuş hemmämidem şu zatlar başymdan geçirýär. Şu kynçylyklar ýeňmek üçin hem elbette düşünmek gerek, bir kömek edip düşünüp şeýdem şu kıyın ýollar bolsun, ýagty ýollar bolsun, bilelikde geçden ol hasam durmuşyň lezzetten başga bolýar. Durmuşyň lezzetten başgaça bolýar. Öyle düşünükli innik sorağa geçeli. Sunat yolunda haýsy ýaşdaky aýdymlaryňyz, ýagny haýsy ýaşdaky sesiňiz has kämilli patap edýän. Ýyllaryň sese täsiri bar. Men özüm bilşiňiz ýaly çağalykdan aýdyma başladym. Bilýärsiz. 7 ýaşymdan sahnaya çykyp başladym. Elbette ol çağan sesi ol başgaça bolýar çağa aýdymlary, çağalary degişli temadan aýdymlar. Ulular hatarına nälik diýsem kämine estrada aýdymlaryna men 14-15 ýaşymda geçdim. 15 ýaşdan başlap çağa aýdymlar däli setiňem üýtköýe bir bokurdok oýunlarym, gaýnawlar ýüze çykyp başlaýar. Elbette yılın bir näçe ýyllaryň dowamyna adam kämilleşýär, ol elbette her bir işte bolýan zat. Näçe sen şu rahmet çekip şu bir işiňi näçe ýyllap sen köpürek şu işiň bilen meşgul bolsaň, elbette ýyllaryň dowamyna hasam kämilleşip köp zatlary hasam öwrenýän. Hemem şaýda bir belli geçesim gelýän adam, biziň ýurdumyz dostluk yurtda, biziň mehriban arkadaşymyz dostluk siýasatyny alyp barýar. Biz özümizde näçe daşar ýurda gidemizde şol ýurdun aýdymlaryny sunuwat bilen tanış bolup gelýär. Elbette olaryň her bir milletiň öz aýratynlygy bar. Bir bokurdok oýunlary bardyr, ýa-da bir aýratyn, bir setler ulanýanlar. Bizem şu zatlar dinläp özümizde geregimizi özümizde alyp bilýärse, öz sunuwatymyz, öz aýdymlarymyza goşýar. Şu zatlaryň hemmeti tejribe öz netijesini berýär. Näme diýsem, ýyllar geçdikçe hasam kämilleşýär. Şu adamyň şu aýdymsaz durmuşyny, aýdymsaz ýoluny, aýdymçyň sesiniň diýenine diýen wagt bolýar, aýdymçyň diýenine diýen wagt bolýar sesiniň. Şu ýaşlar haýsy ýyllar diýip bilersiňiz? On men 60-dan geçip 80 ýaşaryn, şonu aýdaýmadan şu wagt men dol o jogap soragyna jogap berip bilemem. Düşündim. Bolýanny
Gelecekte o wagtlar taýlaşan atly ýetmişimden näme mümkin 8-nji, 9-nji, 10-nji mövsümlerini sizi çağıramyzda şu sorawy Şonu ýa-da bilesiniz, gaýtadan şonu size berer. Sana şonu da dinleýijilerimizden ýollan sorawyny siz jogaplandyrarsınız diýip umyt edýär. Bir şolgun aydımlar bilen dowam edäýilmi? Bir dinleýijilerden bir gowurýan aydymlaryň birmi ka diýenmen. Ýerine düşürmük ka diýen. Olaydymy biz gepleşigimizde sizin ýerine ýetirmeňizde jany tesledingler. Mehriban ileşler sizden bizim gepleşigimizden daşlaşmaň, türkmen owa tele ýaýlymyny, o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimizde tomoş etmeňizi dowam edin.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşmege dowam edýäs. Bugün owallar sadlaşynatly gepleşmege Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowa özüniň sadanarlar topary bilen biziň gepleşmege jany ses aýdymlary ýerine ýetirip gelýärni. Soraglary geçeli Gulşat. Nik sora şeýle. Meselem kinosynyň ötünde hyýaly kinolar döredilýär şeýle. Şeýle. Aýdymsasyň ötünde şeýle hyýaly aýdymlar döredip bolýar. Ya mümkin öz aýdymsady ýolumyzda şeýle aýdymlar dörendir. Elbette Begmurat adamın hyýaly, çumur ummanýaly, oň aňartynda ýetme ýok. Bir de mine öz aýdymlarymyzda hyýallanyp, biziň döwrümizde köpse durmuşa geçýär, köpsem hyýallygyna galýar. Ýöne aýdymda bir zada meňretme hökümine hyýallanmak bolýarmy diýen. Mesele menne de başlar ýalaýdym, teň bilen uçýan. Bu ýerde uçulmajak belli zat. Ýöne ştaýda gep seýgüniň adama berýän hyýaly ganat hakda diýär. Soralar bilen gepleşmege dowam edeli. Gulşat, biziň gepleşmegide biz bilýäs, o nörç aýdym ýetirdiňiz. Jany sesde şol aýdymlardan biziň gepleşmegide ýerine ýetirip bilersiňiz. Ýöne şu biziň gepleşmegide getiren umuman siziň dörejiligiňizde ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzyň içinde en kämil hasap edýän aýdymyňyz haýsy aýdym? Elbette ähli aýdymlar ýürekden çykyp zähmet sindirilen aýdymlar. Şoň üçin şol aýdymlar halkyň ýüregine galyp göwnülerine ýaraýar. Ýöne öz aýdymlarynyň arasynda, öz ýerine ýetirýän aýdymlarynyň arasynda biziň arkadamydan ak güllerim saňa diýen aýdymy hasam kämili, hasam özüme ýakyn duýan. Sebäbi bul aýdymyň hem sözi hem sady bir ýürekden çykan. Hem men şol aýdymy öz sesime has ýakyn, has bir gelişikli diýip kabul etdim. Mehran arkadamyň öz gatnaşmagyna bir näçe konsertlerde şol aýdym bilen çykyş edenimi özüme şeýle hem bagtly duýan, buýsanýan, goý şolar ýaly aýdymlar köp bolsun. Häzirem gepleşigimiziň şu ýerine Erir arkadamyň şol aýdymy ýerine ýetip beräýin. Bu aýdym biz uly höweslendiňler. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowanyň ýerine ýetirmegine gahrman arkadamyň sözüne sadyna döredilen ak güllerim saňa diýen eseri biziň gepleşigimizde ýanglanýar. Diňläň diýinjalyň gepleşigimizde de tomaşa edin. Saylanım
Mehruan ileşler, hormat tamaşaçylar, owallar saatlaşan atly gepleşigimizde edilsiz şu wagt Gahrman arkadamyzyň sözüni, sazyny dören Ak gullarym saňa diýen ajaýyp eserini biziň gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowanyň ýerine ýetirmegini diňledik. Gulşat, size arkadamyzyň saýatyny şu dörejiliňizde näme aýdym sada elemini ýene-de uly üstünlikleri, ötüşleri size arzu edýäs. Maşallahyň dawat bolsun. Owadan sesiňiz hemişe şeýle gepleşiklerde, ýurdumyzda toýlanýan toýlarda, bayramlarda ýanglanyp dursun. Indi gepleşigimiz sonra bilen dowam edeberelmi? Dowam edýär. Indi soraw şeýle. Egerde size gysy wagtyň içinde diňe ýekeje insan hakyny, bir adam hakyny gysy wagtyň içinde aýdym döretmeli şert berilse, siz kim hakyny aýdym dörederiz? Elbette ejem hakyny. Sebäp? Sebebi iň çalt suratlandyryp biljek, iň çalt pikirlenip biljek adam ol ejem bolup durýar. Her bir insan onu da gyd maşgala. Ejesinin ýanyna has köp bolýar mykady. Ejeçil bolýar. Ejeden ähli öý işlerini biz öwrenýäs. Köp edep tarapdan, ekran tarapdan ähli durmuşda tapak bolup durýan zatlar köpsi ejeden alýar-da. Biz mährinem duýýar, sevgisini duýýar. Şoň üçin hem iň ýakyn adam eje bolup durýar. Şoň üçin hem maňa şular ýaly şert goýulsa, men ilk bilen diňe eje bardy aýdyp durýardım. Niýene bir soraw? Siziň dörejiliňizde eje hakyna aýdymlara bardyr. Kän. Kiçilimden aýdyp gelýär. Indi şu Mehruan ýene hakyny, eje hakyny aýdym döretmeklik size kynlaşdymy? Ýok, kynal. Iň aňsat eje barada aýdym düzmek. Sebebi ine aýdymlamyň köpsini sagyny özüm düzýän. Elbette her aýdym onunki düzmekden öň näme de bolsa bir ilham joşda, o da bir ýüregiň bilen duýsaň şol aýdymy, şona aýdym bolup çykyp bilýär. Duýmasaň ol hem ýerine düşmezmi kadýan, atlyna aýdym döremeýär. Şu ýürekden çykmasa. Ömrüm bolmaýar, düzülmeýär, atla dünýä inmeýär şol aýdym. Şoň üçin hem biziň ýüregimizde de, ejeler hem ýüregimizde de ene bolan duýguň, söýgüň ýürekden çıkan aýdym bilen birigip birleşende şol aýdym hasam bir hem ýerine düşýär, hem şona ütköşk aýdym döreýär diýjek bolýan. Söýgüden doly, mährden doly, hakyky ýürekden çıkan aýdym döreýär. Mumma sözler ýürege baranna, öz içiňdäki sözleri daşyňa islenlik duýgu bilen çykaryp bolýandyr da onu şeýle bolýar. Elbette. Ine biz şu wagt eneler hakda gurmaç otursa benim radyostayda men bir boy soňçly bir aýdasyň gelýän adamma Mehruan arkadamyň döreden eseri ene taqdim, Kudretlige taqdim diýen kitaby biziň ählimizden ýüregimizde galy. Biz denanlar boy soňup biziň ýüregimizde orun tutdy. Sebebi şol eseriň içinde denanlara bolan hormaty, enelere bolan aýratyn söýgüsi barada aýdylyp geçilýär. Biz hem şu Mehruan arkadamyň köp uğurdan özümizde sapak alýarsa, şu biziň watana bolan söýgüýümizden hasam artýar. Elbette bärde şu denanlar barada aýdymyzda da bu Mehruan arkadamyň döredýän eserleri biziň nesillerimize galjak bir miras bolup durýar. Miras bolup durýar. Şeýle bile şonuň bilen hem biziň nesillerimize şol kitaplardan özüne sapak alyp, ugur alyp hem denanlary, ineleri galberse de umumman özünden uly ýaşlylara hormatynyň bolmagyna öwrenýär. Hem biz özümizi şu döwrüň iň bagtly denanlary, iň bagtly ineleri diýip hasap edýär. Özümüz şolar ýaly iň bagtly duýýar. Biz denanlary, biz ineleri hormatlayan Mehruan arkadamyňa çäksiz alkyşlar aýdýar. Goýunyň hemişe de jany sag bolsun. Mümkin bolsa şu ýerde eje hakdaky öz döreden aýdymyny
yerine getirip bersek. Canı sesi yerine Canı getirer sesi, olaydymı? elbette. Elbette mehriban eneler hakkında dören aydımlar hem kän, şygyrlar hem kän. Näçe aýtsaňam Owa näçe aýtsaň ama şahyr aýdýara. Bilgin bagtyň daş ýardygy bu dünýäde ejeň bolsa diýe goý mehriban enelerimiziň ömürleri uzak bolsun. Dinanlarymyzy, enelerimizi hormatlap olar sarpalayan gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun. Canı sağ bolsun. Bizim edil arkadamyzyň saýatynda näme şeýle gepleşikleň üstü bilen halkymyza ruhy lezzet paýlap, enelerimizi, watanymyzy, mehriban arkadamyzy wasp edýän aýdymlary döredip halkymyza ýetirip näme geljekde de ýurdumyzda toýlanýan toýlarda, bayramlarda şol owadan aýdymlara ýerine ýetirer. Nädire mümkin bolsa gepleşigimizde şu mehriban ejelerimizi, enelerimizi wasp edýän aýdymyzy ýerine ýetip bermeňizi haýyş edýäs. Başlanýar çaýas. Sinsi durun yürüp içe can öpüyün ellerinden unutmana başka hiç tat gerekten içe can öpüyün ellerinden unutmana başka hiç tat gerekten içe can öpüyün ellerinden. Karışmadı güllerim iri yaşıl bolsalarım güllerim tirip geceler bilirmen düşüne girip gece can öpüyün ellerinden geceler bilirmen düşüne girip gece can öpüyün ellerinden. Varlığında ne kaygı ne
can kenem canım iyice can öpeyim ellerinden dünyam sensin can kenem. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saatlaşyň atly gepleşime dowam edýär. Sine Kahraman arkadamyň tagallaty bilen döredilen Türkmen owat tele ýaýlamy şeýle-de edýär arkadamyň Akbatat bilen paýtagtymyzyň görküne görk goşup oturan Aşgabat seýilgahynda ýerleşen Aşgabat Medeni Dinjalş merkezi bilen o wagtlar saatlaşyň atly gepleşigimiň 3-nji mewsumynyň ilkinji sany bugun ýaýlyma çykdy. Elbetde sizden gelen köp sany SMS-ler esasynda bugun gepleşigimiň ilkinji sanyny 3-nji mewsumynyň ilkinji sanyny Türkmenistan'ın halk artisti Gülşat Gurdu özünün sadanlarlar toparlayan owadan aydymlar jany sesesi üçin ýerine ýetirip gelýär. Edilýän mehriban käbelerimizi, ejelerimizi wagt edýän ajaýyp aýdymy ýerine ýetirdiňiz. Şeýle lezzetli aýdymlaryňyzyň dörejiliginizi höwürniň köp bolmagynyň pisirokdan ardulyatyn Gülşat. Ýa-ni gepleşigimiň başyny agdak geçdik. Elbetde tele tomaşaçylarymyz tarapyndan, watandaşlarymyz, aýdym saat öýçülerimiz, dinleýijilerimiz tarapyndan bize bir näçe teklipler haýyşnamalar gelip gowuşdy. Şular ýaly sahypalar gepleşige girseňiz, bize üçin hasam gydykly, hasam bir lezzetli bor diýip iýleşlerimiz bize bir näçe tekliplerini ýolladylar. Ne bilem iýleşlerimiziň şu ýollan tekliplerine esaslanyp bine gepleşigimizde täze sahypa girdik. Aslynda çağan diline düşünmek. 2 ýaşly, 3 ýaşly çağan bir sözi diýip bilmeýän wagtlarda 2-3 ýaşyny düşünürip bilmeýän wagty ýöne ene şu çağan näme diýjek bolýanlygyny düşünýär. Indi ýöreýte şu owallar faýlaşyny gepleşigimiň 3-nji mewsumyny ilkinji mehmany size ýöreýte dörejilik toparymyz şu şerti taýýarlady. Ene şu gepleşigimizde de size hasam şu sahypan gydykly iýleşlerimiz üçin hem gydykly täsirli bolmakly üçin näçaajyklaryň seslerini ýadyk etdik. Häzir olan sesini size eşitdirer, sizem şol sözleri näme diýýänligini bilmäge çalışmaly. Onu taýin bolsaňyz ses erişýärmizden haýyş edýäs, ilkinji ses eşitýär. Näme diýdi? Gülşat Gurduwa diýdi. Gülşat Gurduwa diýdi. Oda her kim düşünen. Jogap dogry. Bolýa, innik sese geçýär, innikler has kynrak. Ağarkı. Näme diýdi? Aňarky. Aňarky? Täzeniňle göreli. Ağarkı. Aňarka diýeni. Näme diýär? Ýene bir ýerden Näme diýdi? Ýene bir ýerden. Ağarkı. Dogry jogap eşitelmi? Özüm bilesim gelýär şu. Bolýa, ýene bir Ýene de ýerden bir- dinläli. Ağarkı. Mümkin sizin ýerine ýetirýän aýdymlar. Ýene çağlan köpüsi diňe şeýle söýdilen hereketi bilen hem düşündürýär. Getiräýin ştak şu çağany. Biz inniki gepleşiklerimizde bu teklifimizi gödegine tutarsyňy şu şertimizde biz çağajyklaryň seslerini size ýetirýär. Ýene de bir gezek ses erişýärmizden haýyş edýäs. Şeýle gaýtalap berseňiz. Ağarkı. Maş aňarky diýip eşitilýärdi. Onda gel dogry jogap eşiteli. Ala garanqy. Aňarky däl, ala garanky. Gel dogry Ağalar jogap. ýene. Bolýar. Inniki sese geçýär. Pianino. Pianino. Anda dogry jogap eşiteli. Pianino. Ana. Bildiňiz. Inniki geçýär. Akordeon. Akylja ogul. Ha? Täzeniňle. Ani? Akordeon. Akylja ogul ýa-ni. Yok, bu sağduralyň adyna. Ani? Diýeni dinleýärler. Akordeon. Akyrjon. Akordeon. Akyrjon, mesela doğraly bolsa akyrjon. Mümkin. Ýene çağa niýeten bilsin akyrjony çağa. Yo, çağa öz pikirini aýdan o çağa en atalary diýdirýär o söz. Ha. Onu ýaly
ýaly bolsa ýalňyş mykaya. Ýene bir gedek dinläli. Sağlalyydym özüm. Men öz pikirimi aýtdym. Bärde siziň pikiriňiz, siziň dogry jogabyňyz gerek. Ýene bir gedek dinleýäs. Akordeon. Akordeon ne diýer? Akyllyca Bolanna dogry jogap. Akyllyca akordeon ýani ýalaga molturda. Anany dinläp görelek. Akyllyja oglanyň jogabyny. Akordeon. Ana, akordeon. Akordeon. Inni kaýetşäs. Çak. Näme? Täzen. Çak. Çık diýen ýaly. Çık diýen mümkin siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzyň biriniň adydyr. Ay ýok, bu ýaly. Hani ýene bir ýaly? Ýok diýme. Çak. Şıkka diýen ýalaga ýene o der. Ona dogry jogap dinläli. O der. Ýene dindik. Ýene bir gedek. Bilmäge çalışýas. Çak. Näme diýen? Kıyınçılık öğrediyen varsa yine de seslenirken doğru cevap eşitelim. Eşitdim. Doğru cevap. Şähtaçyk. Şähte çuqatı kıyın. Gaty kıyın çağa o söýdi bilen bilmeýär. Şähte açık bolmaňyzy, göwün açık bolmaňyzy ardy edýänler. Nek sete geçýäs. Ýartygulak. Ýartygulak. Cevap doğru. Dinläliň. Ýartygulak. Ana, onu bildim. Ana. Nek sete geçýäs. Süasları. Ha? Siziň ýerine ýetirýän aýdymyňyzyň adyny aýdýar şu. Siziň öz dörejiňizdäki şeýle bir ýatda galan aýdymyň adyny aýdyp otyr şu. Söýün ağışları. Söýgün ağışlary. Söýün ağışları. Şeýlemkä. Gelene dogry jogap dinläp göreli. Söýgün ağaçlary. Ana. Bildim. Ha, jogap dogry. Indi ahyrky sesi eşitýäs. Aňsada, bilmedim. Düşünmedim. Ataň tata täze dinläp göreli. Kova bir zat diýen ýaly, başlaýar. Dogry jogap dinlälimi? Ya bilmez. Ýok, ýene de bir ýedek. Ýene bir ýedek dinleýäs. Howa şary uçanny diýen ýalakam bolup eşdilýär. Ahmal ýöne men düşünmedim. Ona dogry jogap dinlälimi? Dinläýin. Gel dogry jogap eşdili. Owarlar tarlaşanna. Owarlar faýdalanýan bilen epeşigimiň adyny agdya. Nene körpeje oda ömür ardy ulayas, geljekde bir goç şegit bolup ýetişmegen ardy ulayas. Ni gepleşigimiz aýdym bilen dowam edeli. Gulşat aýdyma geçmeden öňürti iýleşermide ýene bir zady ýatly dasym gelýär. Elbetde diýleşer owarlar faýdalaşan atly gepleşigimiň täze mewsumyny, täze sahypa ýerleşdirdik. Ne gepleşigimiz başlaly bäri biziň öňümizde telefon nur. Elbetde bu näme aňladýa? Biz gepleşigimiziň üstü bilen, bize tomaşa edýän iýleşermiz, watandaşlarymyz bilen jaň arkaly habarlaşmaga da sahypa döretdik. Ýöne mehriban iýleşer şu sahypamyzyň şertini size tanış etmek isleýän, ekranda görýän 0575 gysga belgimede ýakynlaryňyzyň doglan günlerini ýa bolmasa maşgalaňyzda ýaş toý bolup biler, ýa bolmasa aýdymçymyzda gyzyklanýan soraglaryňyzy ýollap bilersiňiz. Sizden gelen en gyzykly soraglary biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçy ýörüýte biziň gepleşigimiziň üstü bilen jaň edip siziň soraglaryňyzy jogaplandyrar. Şeýle hem biziň gepleşigimiziň üstü bilen ýakynlaryňyzyň ýaş toýlaryny biziň gepleşigimizde gelýän aýdymçylary jaň arkaly jaň etdirip näme öz ýakynlaryňyzyň doglan günlerini ýaş toýlaryny biziň gepleşigimiziň üstü bilen gutlamaga mümkinçilik bar. Oň şeýle ekranda görýän 0575 gysga belgimede sizden gelecek SMS-lere garaşýar, sana sizden gelen SMS-lerim käbirlerini biziň gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyz
Jaň üstü bilen iyileşlermedi. Doglan günleri bilen ýaş toýlary bilen gutlap, olaň bide ýollan soraglaryny göni gepleşigimiň üstü bilen jaň edip jogaplandyryp bilerler. Ýene bu şert elbetde gepleşigimiň inni kysanyny hatam güýje girer. Şoňşun sizden geljek SMS-lere garaşy ýatmak ruhan O men tomoşaçylar. şu pikirde otyrum, şu täze şertiňe men paýma düşmänler. Geljekde nesip bolsa Gulşah siz bilen geljek ýazgylarymyzda hökman iyileşlerimiz bilen dinleýijileriniz bilen jaň arkaly habarlaşma, olaň ýaş toýlaryny gutlamagy, olaň bide ýollan soraglaryny jogaplandyrmagy mümkinçilikderidir. Şu şerti üçine men aýratyn şol sizin çaklaryňyza garaşan. Hökman biz söz berýär, biz size gepleşigimizden indik sanlarını hökman çağırırız. Indi gepleşigimiz Aýdym bilen dowam edelimi? Dowam edelim. Nene aýlaýdym ýerine ýetirip bermekçi bolsa. Ben Murat Aýdym aýtmadan öňürtdim men şu sahypaňyz barada öz pikirim bilen paýlaşasym gelýär. Doğrudan hem çağalar bilen dil tapışmak, gürleşmek öyle gıdıklı oluyor. Bana ara yaradı şu sahypaňy, tomaşaçylara da yaranmasa gerek. Hemem şu ben ine yüreğimden aýdasym gelýän bir arzularym barda. Goý ähli ojaklarda şular ýaly çağajyklar köp bolsun. Olaň sesleri, olaň jakçak edip bir gülkülerim hemişe-de ýaňlanyp dursun. Ýene de şular ýaly sahypalary goşup hatam gepleşiňizi bir giňeldip tide üstünlük arzu edýän tide gepleşiňizde. Sag bolun, hökman gödegine tutar. Inni gowy arzular aýtdyňyz şu wagt. Arzular dowam Aýdyma geçeli. Näme Aýdyma aýtyp bermekçi? Gowy aýdymlaryň birine ýerine ýetirip bereýin. Täze aýdym. İlkinji edek sizin gepleşiňizde getirdim. Onda biz şuýnam soňat. Siz üçinem soňat belki tomaşaçylaryň gowuna turar diýip men umyt edýän. Onu täze döreden Aýdymdy. Biz gepleşigimizde jany sesle dinlemek isleýär, siz sahnamda çağırýar. Belki alız, belki yakın, bırdatlar demeklik nekin, süyün bulmağımam mümkün senin. Yüreğimden yüreğime yol, sen başka ileri yaliden, yönü unutmağın her hal beni. Sen bilen uçyan amala, sensiz yaşayış duymala, benimdir bu ışık dummada seni. Arzularım uçan durna, sevgiden boydagi vurma, men bir aliyana vurma beni. Hasretini ağlap bilsen, gamly gönlüň çağlap bilsen, ahir sana bağlap bilsen demi. Aýdym aýdaýyn adyna, dönüpsün göwüni şadyma, uzatsun yeter dadyma eli. Sen bilen uçyan amala, sensiz yaşayış duymala, benimdir bu ışık dummada seni. Arzularım uçan durna, sevgiden boydagi
Mehriban ileşer, hormat tomaşaçylar, owalar sadyşan atly gepleşime dowam edýäs. Bugun gepleşimizde Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowa özüniň sadarnalar toparlamadyň gepleşimizde çany sesler aýdymlary ýerine ýetirip gelýär. Ne Gulşat innik soraw geçer. Elbetde dinleýijileriniz, ileşerimiz bilýänler, bilen bilýäs sizne dörejiliňizde bir näçe daşar ýurt dillerindäki aýdymlary aýdýaňyz elbetde tomaşaçylarymyz bu zatlardan habarly. Ne soraw size şeýle. Size haýsy daşar ýurt dillerindäki aýdymlary aýtmak has ýeňil düşýär? Hat ýeňil onu Hatay dilinedir belki. Yok, Xitay. Men doğrusu Xitay diline aýdym aýtdym, ýöne Xitay dilini özüm bilemok. Ine mehman arkadaşymyň tagalat bilen Xitay döwletine Türkmen medeniýet günleri geçdi. Şo taýda men özüm hem gatnaşamda hem Türkmen aýdymlarymyzy ýerine ýetirdik, hem Xitay aýdymlarynyň birini özüm öwrendim-de. Şo taýda ýerine ýetiremde oturan Xitay dostlarymı deň özüm bilen şo Xitay aýdym bilelikde men bilen deň aýdyşyp oturan ýerine ýetirdiler. Konsertde tamam ýanyma gelip her kim gyzyklanyp meni soraýar, Xitayça bilýärmi diýip. Men ýok diýsem, geň görýärler. Şeýle bir düşnükli, bir dogry sözlerini ýerine ýetirip bilen diýip haýran alýarlar-da. Aslynda aýdymçylaryň ses aşy has ýetip bolýar. Dil bilmesegem biz dinläp şonu gaýtala bilýär. Ine Xitay aýdym bolanda edil şonu ýalyk men dinläp gaýtalap bildim. Ona siz dinläp öwrenmän gowy barýansyňyz. Men dinläp öwrenýän. Hem başga ýurtlar köp aýdymlaryny edil şolar ýaly biz öz medeniýet günlerinde şonu ýaly iş taparyna gidemizde. Meselem Pakistan ýurduna gidemizde Pakistan diline aýdym ýerine ýetirdim. İran aýdymlar var. Şeýlehem diňe biz gidemizde dälle ine mehman arkadaşymyz bize näçe bir ençeme döwletleriň aýdymçylary ýyllarlar bilen dostlaşdyrýar. Olar bize mihmançylyğa gelýärler. Biz bärde bile bir uly sahnalarda çykyş edýär. Olaram gelip bizim Türkmen aýdymlarymyzy öwrenip gidýärler, sahnada ýerine ýetirip gidýärler. Biz üçin hem elbetde bu has bir dostlugymyzyň ösmegi, dostlugymyzyň hem berkemegi hem elbetde bu hemmemiz üçin hem bir ýerimizden tejribe alşmak, täze aýdymlary öwrenmek. Galiberse ýoşluk bilen şeýdem täze dillerem öwrenip gidiberýär. Käbir sözlerden näme de bolsa biz özümizden soraýar, şu söz näme many berýär diýip. Gara aýdymlamadan biz özümüz bilmesegem şo dili manysyna biz düşünüp aýdýar. Murat, men şu gepleşige iki tane daşar ýurt diline aýdym getirdim. Biri fransuz diline söýgi barada, je t'aime. Men seni söýýän diýler. Hem özümüň ýene-de bir gowy aýdymlaryň biri var. Onu men ine ýaňy ýakynna geçen ýyla geçirilen bir taraplyk bayramçylygyna aýdymçylarymyň ählisi daşar ýurt aýdymlaryny ýerine ýetirdiler. Meňem paýyma şu İran aýdymy paýyma düşdi. Şol aýdymam şu taýda ýene-de bir gerek ýerine ýetirip berelim diýler. Onu biz bu aýdymlaryňyzy uly beýles bilen dinläp, sizi sahnamda çağırýar. de ce qui était des causes éclats dorés auraient porté pour nous aider de casser le sommeil. J'ai décidé d'y pardonner. Laisser tout faire à trop s'aimer.
sort, on n'a pas de partager. À bout du monde, ouais, j'ai recueilli. Je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, comme un doute, comme une voix, comme un homme quand je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Des cordes qu'elle confie, souris, tous mes frères, d'un seul maison d'ouvrir, et d'un gardien d'inavoué, d'un seul d'ouvrir, c'est pas que garder comme c'est. Je tombe la guerre, des mots qui sont passés la paix. Je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime,
عشق دست کبوتر میاد یه روز رو بابت خنده دیگه رو به پیشه اسیر روبت روزی صد هزار بار زنده بشی ببری با گوشه چشمی دوباره جون بگیری با گوشه چشمی دوباره جون بگیری ای دل تو هر جور نداری افسون شدی و یور نداری ای دل تو هر جور نداری افسون شدی و یور نداری تو که از عاشقی کری ندیدی یه عمری در پی عشقی دویدی ندیدی یه روز خوش ندیدی بی خرفم رسیدی بی عشقت نرسیدی ندیدی یه روز خوش ندیدی بی خرفم رسیدی بی عشقت نرسیدی ای دل تو هر جوری نداری افسون شدی و یوری نداری ای دل تو هر جوری نداری افسون شدی و یوری نداری میفید به تو دل دلی غافل دیگرنی بسوری نداری ای دل تو هر جوری نداری Şundan geçen sanlarına tomaş eden bolsaňyz, biziň dinleýijilerimizden, tele tomaşaçylarymyzyň arasynda biz bilen işiň ara gatnaşykda bolýan Şahyr ýigdimiz dostumyzdan bolup getdi. Kerim Haliýew bize tapmaça görnüşinden soraglaryny gepleşigimizden geçen sanlaryna geçen mewsumyny ýollaýady. Ýyleşlerimizden şu sahypanam bir şu soraw jogap tapmaça görnüşinden soraw jogaplar hasam bir geljekde de ulanmaklygymyzy aýdymçylara ýetirmekligimizi haýyş etdiler. Biz hem olan haýyşlaryny näme gepleşigimizde kanagatlandyrmak maksady bilen bir näçe Kerim Haliýewiň bize ýollanan tapmaçalar näder size ýetirmek isleýär. Size başardyňyzdan jogap berýär. Onda başlaýaly. Siz üçin gyzykly bolsa, biz üçin hasam gyzykly. Başlaýar. Ussat okuyuplar sunuwata salar soňlanmajak saýy. Operany beýgeldendir, ägir Kulyba. Elbette Türkmenistan'ın kahramanı Maya Kulyba. Jogap dogry. Dowam edýär, seniki bende geçeli. Paýhatdan dören jümleler sunuwatyň many maňzydyr. Arka dagym bir söz diýdi. Medeniýet halkyň Kalbydyr. Jogap dogry. Inniki bende geçýär. Oňa wady ýanglanany ýalkym saçypdyr batan ay, sunwatda sönmez ýyz goýan Şargulyf. Atabay. Türkmenistan halk artisti Atabay Şargulyf. Ne dowam edýär? Ahyrky wendimiz. Bu sunwatdyr, ýolkendir. Öwren, diňlen şöhrat gadan. Saz sözünü özi düdüp, aýdýan magşa diýerler. Odan, jogap dogry. Kadan, odan. Indi biz Kerim Haliýewde dörejlik toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýar, gepleşigimiziň indik sanlaryna da şeýle gyzykly tapmaçalaryny bize ýollamagyny haýyş edýär. Tapmaçalar goňuňda ýaratdy. Ören.
Indi Kerim Halif üçin şeýle de dinleýijilerimiz biziň tomaşaçylarymyz üçin bir joşun aýdymdan bir ýerine ýetip beräýin. Begim raçwat şeýle bir gadakly gurrumrumdy gidip otyr Tak bolýar. masalan jogap diýen. Ýene de bir soralan bar bolsa. Indi bizi gyzyklandyrýan şeýle sorag bar. Bizi bilýäs, Gahrman arkadamyzyň döredip beren Türkmenowa tele ýaýlymynyň dörejilik toplar tarapyndan siziň Yürek Owady diýen aýdymyň şekle geçirildi. Ödem Howa şahrynda. Ne biz pikir edýärdik Gulşat bir beýlentlikden nasyny zenan maşgal bol. Men ödüm şu Howa şahryny Özüň gorkan şu beýlentlige çykmaklyk gorkmasam ýaýdanardım. Ýaýdanardım. Ilki bir tur görnäşerdim. Soň şu Howa şahryny bir şekilde düşmeli bolsam, şondan soň düşüp bilerdim. Ýöne bizi gyzyklandyrýar Gulşat şeýle Howa şahryny ödem şeýle beýlentlikde şekillaydymy düşünni, şo beýlentlikden gorkmadyň. Yok, men gorkmadım. Men şol Näme günlere, fırsatlar boldy? şol Bir günlere dinleyijiler men üçin şeýle ýetirdi. garaşdym. Men üçin aýtam gydykly boldy. Näýil bolýaka ýokardan bir şäheri görmek. Tutuş şäheri görende aýratyn o başgaça duýgu. Ol uçardan görende ol başga bir duýgu geçirýär-de. Ýöne Howa şahryna ol atlyna düýbinden başga duýgu. Açykda hem dört tarafyň hem açyk. Ýöne şeýle Şu gydykly boldy. Howa şahryny istenlik wagtda uçuryp bolýarmy? Yok, on belli bir wagtlary bar. Haça? Gün ýaşmaka, öňünden bir hemem şeýmal bolsa bolmaýan, Uçurmak ýa bolmaýan. uçurmak bolanok sebäbi 2-3 günä biziň şu ýazy günlerimizi biz açyk süýşürmeli bolduk sebäbi şu günler çala şeýmalam boldy. Şeýmaly uçurmak bolmaýan. Şeýmaly uçurmak bolmaýan. Howplu şeýmal wagtlarda uçup bolmaýan. Yani aslında bir akşamara... Bir akşamara, biram ýerden ine 2 wagt bar eken. Ine şol ýer bilen özümden ýerden jykdyryp işlemene 2 wagty bar. Hem ýerden düşürip bolýar, ol gün namaka biram gün ýaşmaka akşam. Türkmenowa tele ýaýlymynyň dörejilik topary bilen her gün 2 wagtyna ýadyk etdik. Hiç açan men ýadymdan çykmajak bir pursatlaryň birini başymdan geçirdim. Çağlamada aýdyp berdim. Ne dinleýijileriniz? Dinleýijilerime de aýdyp bermäne datken umuman dörejilik adamyň durmuşyny şol wakalar, molya gydykly wakalar. Ýene de köp bolsun. Awa, hewur köp bolsun. Indi söhbetimiz şu ýerde jemläp aýdym bilen ýetişime dowam edelim. Dowam edel, ýan kaýdym bilen dowam edesim gelýär. Ýürek Owady Howa şahryna uçup şekile geçiren aýdymy şutaýda ýerine ýetirip berelim. Onu sahnamda çağırýar, sol aýdym biz ulu hewetine dinlersin.
aşıkların şehri aşık maşuğun görkü sevgili yarım anana yar sensin dünyam yar hayran gal yar bir de yürüp sevgidir yara dige adı vur yara beni sayla diyara cahana yar seni yürüp suyara yakıcı sürüm çeri tüdüleş olsun yara bakana yar anana yar sensin dünyam yar hayran gal yar bir de yürüp sevgidir yara diye adı vur yara seni sayla diyara cahana yar seni yürüp suyara yıkıcı sürüm çeri tüdüleş olsun yara bakana yar yürüp sevgidir yara diye adı vur yara seni sayla diyara cahana yar seni yürüp suyara yıkıcı sürüm çeri tüdüleş olsun yara bakana yar. Nemehruani ileşler, hormatly müşahitler, o wagtlar sağlaşyny atly gepleşigimiz dowam edýär. Elbetde bugün gepleşigimizde biziň 05-75 gysga beligimizde sizden gelen köp sanly SMS-ler esasynda biziň Zenan Aýdymşyýymyz Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdoýewiň sadanlarlar toparlanan biziň gepleşigimizde jany sessiýa aýdymlary ýerine ýetirdi. Elbetde sizden gelen soraglary, dörüjlik toparmyzyň taýýarlanan soraklaryny başardygyndan jogap berdi. Gulşat, gepleşigimiz ahyrlady. Siz bilen iýleşlerimiz bilen sagollaşmaka biz şu owalar sağlaşan natly gepleşigimiziň 3-nji mewsümine gatnaşýan aýdymçylarymyzdan bir ýadygarlyk owalar sağlaşan natly gepleşigimizde ýadygarlyk ýadygarlar ýaly bir arzuwlar diýip dersetini döretdik. Bu ýerde ýüregiňizdäki arzuwlaryňyzy galyryp bilersiňiz, häzirem ýürüýdi. Siz bilen ýadygarlyk suraty düşer, şol ýadygarlyk suraty mene şu arzuwlar diýip dersetimizi ýerleşdireriz. Näme ýyllar geçer, şu arzuwlar diýip dersetimizi elbetde şu günleri arkadagy watanyny, arkadamyzyň saýasyny şu günki bagtyýar pursatlarymyzy bize hemişelik islenlik ýaşda bize şu günleri ýatladyp durar ýaly arzuwlar diýip dersetimizi döretdik. Häzir mümkin bolsa bir ýüregiňizde arzuwlaryňyzy ýerleşdirýäsiňiz. Owa. Nokot 03 nokot. Arzuwlaryňyz üçin Gulşat sağ bolun. Size de sunat ýoluny maşalaňyza awadançylyk, bagtyarlyk, arkada prezidentimiziň saýasynda da şu
gözel diyarymyzda owadan lezzetli aýdymlaryň öwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýatnam. Bugun gepleşigimiziň ilkinji sanyny gow söhbetler etdik. Owadan aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Ýene bir ýola dörejilik köpürmüziň adyndan sag bolsun aýdýas. Menem size öz adımdan üstünlükler arzu edýän. Bundan meýlegem arkadaşymyzyň saýasynda ine şular ýaly döwre wap ýokary hili gepleşikleriniz köp bolsun, size üstünlükler arzu edýän, ýoluňyz ak bolsun. Hemişe de aýdym saýadyň astynda şatlykly, bagtly durmuşda ýaşamagy arzu edýän. Hem mehriban arkadaşymyz da şular ýaly bagtly zamanamyzy peşkeş beren üçin, bagtly durmuşda ýaşadýan üçin köp sag bolsun aýdýan, goý onuň jany sag bolsun, başy dik bolsun. Hemişe de alyp barýan işleri, rowaşlyklary betlensin. Ýurdumyz parahat bolsun. Aýdym saýatlar hemişe ýaňlap dursun. Toýlarym toýa ulaşsyn. Köp sag bolun Gülşat, ýaşy arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size ýene bir ýola dörejilik aleminde uly üstünlikler arzu edýäs. Indi gepleşigimiz ahyrlady. Elbetde adat boýunça gepleşigimiziň jemi ýurdumyzyň gözelligini, edip arkadaşymyzyň beýik götürüşlerini wagt edýän ajaýyp aýdymlar bilen jemlenýär. Häzir şeýle aýdymyz bar. Ol aýdymy biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip berersiňiz. Şol aýdym bilen gepleşik jemler. Bizim şu purtotda ine halkymyzyň söýüp garaşýan, tomaşa edýän gepleşikleriniň biri bolan şu owalar saýlaşan atly gepleşigimizi şeýle döwre wap taýýarlap halkymyza ýetirmäge bize şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän arkada prezidentimize, mehriban arkadaşymyza köp alkyşlar aýdýas. Edip arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömür zok bolsun. Mehriban arkadaşymyzyň badalga beren Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ajaýyp billa Türkmen halkymyza bagtly günler, bagtyar günler ýar bolsun. Ine şeýle ýaşy arzuwlar bilen Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdywanyň Bir arkada, bir watan diýen şu joşun aýdym bilen biz owalar saýlaşan atly gepleşigimiziň şu gün kysany jemleýäs. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagwallaşamyzy ýene de alaýja. Bir hepdeden hepden ýekşenme güni Türkmen owadyny owalar saýlaşan atly gepleşigimizde görüşýänse siz bilen sagwallaşýar. Hoş wagtyňyz. Açılıp gülgün